Salam, hormatly vatandaşlar, yaşullar, kemine. Bugün yine Türkmenistan'ın devlet kuruluşu arada yine de bir gepleş geçirmekçi. Indi Türkmenistan diyende, devlet kuruluşu diyende indi önkü nämelerimizde de bir yanlış deyip gelýär. Soňam önkü videoların birinde biz şu Türkmenistan'ın kuruluşu arada bir kıyskaça aydıp beripdik de. Näli boljak? Ýa-ni piramida sistemasyny bozup täze sistema geçmek var arada. Indi biz sistema näme üçin gerek diýäsine şu gün 30 ýyldan bäri Türkmenistanda şol merkezi bir dolandyryç bar da, merkezden dolandyrylýar. O zat aslında mümkin däl. Ine ýöneköy bir zat bardyr. Ine halkyň aladasyny etmek. Halkyň aladasyny etmek barada da bir videoda görüňdeşip geçirdik. Näme ýalňyş zat, halkyň aladasyny halkyň özü eden wagty dogry bolýandyr. Başga bir edip bilmeýär da onu. Aňsatsa adam däl. Soňam şu günde yine 30 ýyllap yine şuň ýaly velayet sistemasy we prezident sistemasy bilen gelýär Türkmenistan. Indi ona diýip bilýäňiz mysal üçin gowy prezident gelen ok bize. Gowy prezident gelse düzelýär. Aýdaly gowy prezident geldi, gowy hökümet geldi Türkmenistana. Şol adam bir günüň içinde hem Balkanyň meselesi hem Marynyň meselesi bilen meşgullanyp bilýärmiş ol. Mümkinmiş o zat. Mümkin däl. Velayet sistemalary barada aýtdyk. Velayetler näme üçin şuň ýaly 5-e böldüler? Onuň sebäbini öňkü nämede aýdyp geçdik biz. Sebäbi şu halkyň arasyny bölmek, ara gatnaşygyny kesmek halkyň. Arkada duran maksat şol 5 velayety bölmek. Şu günde ine millet parazlyk bar bolsa, Türkmenistanyň içinde neşil velayetleriň arasında bardyr o zat. O adam ine lewap sözü Balkan ahal yine şu velayetlerim şu 91-nji ýyldan soň edilen işler. O Niyazowyň ýola goýan bir sistemasy. Ondan soň diktatory aýryp täze gowy diktator goýmak meselesinde, mysal üçin Türkmenistanda müňlerçe ministr üýtgendir. Aýrylyp täzesi goýulýar. Ýöne hiç hili edilen iş göze görünen ok. Ýa-da edilen iş ýok diýsegem bolýar. Diktatorda da şoň ýaly mesele. Ine birinji diktator geldi, awa gowy däl. Ikinji diktator gelýär, gowy bolarmy, gowy bolmaýar. Mümkin däl. Näme üçin? Sebäbi şoň aşağında ine guruluş bar, döwlet guruluşy Türkmenistanda şo zat ýerine ýetirilmendir. Döwlet guruluş bolmadyk ýerde de ýaňky şoň önümleri, şo diktatura, şo önümdür. Ýaňky aşagdaky sistemadan çykýan bir önümdür şol. Indi biz bugünkü gepleşigimizde bir bu näme Türkmenistanyň şu velayet sistemasy ýa-da öňkü nämede ine çağalar merkezde bolar ýaly we şolar üçin hemme näme şolar üçin işler ýaly. Sebäbi çağa nesil diýmek döwletiň garantisidir, döwletiň geljegidir şol. Şo bolmasa döwletiň ýaşap bilen nokta. Ine şo zatlar bolmak üçin Türkmenistanda ne şu velayet sisteminden biz yüz döndürmeli. Täze öýjükli sistema geçmeli. Öýjükli sistema geçmek üçin Türkmenistan nämelere bölünýändir. Iqtisady zonalara ýa-da iqtisady bölgelere bölünýär Türkmenistan. Ol berde ine sany şu wagt biz 14 sany näme diýdik de, ol belki 15 bolar, belki 17 bolar, belki de 11 bolar bölünüşi. O Türkmenistanyň içine barandan soňra mentäp bitmedilmeli zatlar bardy. Sebäbi bu zatlar edilen soň düýpledilmeli, öwrenilip edilmeli. Ýöne şu gün hödürlejek zadymyz size gysgaça ine şo bir göz öňüne getirip biler ýaly bir modelini hödürleýäs. Indi berde Halmara da, Sapara sizem şu Türkmenistanyň birinji şu öňkü ine 30 ýyllap gelýän sistema barada birazjyk gurulmaýarsaňyz, soňam şu täze sistemada siz şu öňkü nämeni görüňler, men täze sistema barada soraglarym bar, şu soraglaryň üzerinden gideli. Sapara siz başlaýın onda. Bor orunlar. Iqtisad tarapdan alsan kanun. Esler salam. O ýa-ni soraňa ýa-hilek men jogap bereýin. Gysgaçyk bolar ýalyk. Ýa-ni şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýy hemmekşe belli. O indi hemme zat netijesi bilen ölçülýär-de. Rol 30 ýyllyk öz başlaklygyň
Onun şu devlet sistemasının neticesi. O netice şu an Türkmen manadı bilen aydayına belgisi var arada ekrana çıkılmaydı. 52 milyar Türkmen manadı belgisi var. Yani dolar paritetinden demeden de 13 milyar plança milyar dolar oluyor da. Öndüren önüm Türkmenistan'ın yıllık öndüren önümü 21 milyarda. Bir gitsem 52 milyar. Ya iki yarım yetse yıllık öndüren önümünün bir gitsi kendine. Ya bunlar yalak iktisadiyet bolup bilir mi? Yani tabi dünyada bunlar yalak iktisadiyet yağdaya yeten devletim yok mu kanyan? Hiçbir yerde. Ya bu devlet yönü bankrotum derler, tolan. Sapara sözünüzü böleyen 21 milyar önümçülüğü var diyeniz. Yani şu 21 milyar önümü öndürme üçünem çıktayacağım 23 milyar. O da şeyli. O tayım şeyli. Onun bu verini yankı önümçülük bilen üzeri yalak yağda yok da. Düğün nemelerinin devlet yataklarını, kahve yataklarını ağdak geçtik de. Onların köpüsü aktif nemeler başka firmaların elinde, daşar yurt nemeler. Türkmenistan'a gelen zat yemediğin belli değil. O arada hiç gururun yok. Ne Türkmenistan'ın devlet sistemasının kuruluşunun yanlışlıkları. Bunu durmuşunuzda görecek olsanız, ne daha şoğuzdan könürgönçten bir yeme iyi verdiler de. Kemiğine şunu tapıp bilsen bir görközsün. O da bir in ervede ovuda değil. Türkmenistan'ın bir ortaçı ovaları. Ne könürgönçün bir ovasunun yağdayı yalak da. Türkmenistan'ın ehli yeri şunu alak. Aşkıvat'tan başka, şehirden başka. O tayda adamlar ne edip yaşamalı? Görköz bilen de mi kemiğini şunu? Ne o? Geldi şu an. O sapara. Bu ne abi bu ne? Ne könürgönçün bağlarlarının biri. Yankı merkezi yerlerinin biri. O. Ne deykeçleri. Ne şuna bir topor komentari vardır. Bizim oğlumuz bundan beter diyorlar. Bu entakin gervetlerin değerliyorlar. Şimdi şu zatlarının sapara şu hazırki sistema da aslında şu zatları çözüp bilmeye de mümkün. Yok. Çözüp bilen orada bu dereceye yetirmezdiler. Hem berili ödüm gad nevit fışkırıp dur. Ne önümçülük eder yalağım yağdayları yok da şunu. İşem yok. 70-80% işsizlik. Onun üstündeki verileri ne düzecekler kendiler? Ne şunun için devlet kuruluş demesini ütkötmeli, sistem ütkötmeli. Yani şu an yağday ne buğdayın başını alıp elinde koyup şeysen götüntümör değil ya da Türkmençe. İçine gidiyenler. İyi de gidiyor. Onu ters koysam ömür gidiyenler. Ne Türkmenistan'ın şu atkı yağdayı ne götüntümörün nemesi yalak da. Hareket etse gidiyor da minuta gidiyor. Aşağı gidiyordur. Yani çünkü düzeltmek için bir yerde yanlış var. Sistemli yanlış var. Sistemli yanlışın esas nemesi aşağıdan başlamalı. Yerli nemeden. Onun için sadece onları böyle bu da
öz içinde yerli demelere bölünmeli. Hamrada. Söz alsam. Salamu aleyküm aziz izleyiciler. Indi birinci şunu ayıp geçecek de bir yatlatmayalı. Bu 3. bölüm. Bundan önkü bölümler hükmen suratda görün. İzleyiciler görmeseniz düşünüp bilmeyeniz yani bunun manası adım taze Türkmenistan kuruluşuna gitmek ve düşündürmek nemesidir, çıkışlarıdır bular. Yani o Aydın bilen Sapara'nın aydan nemesini kıyskaça açsam yani şu tayda önkü köhne bir sistemi vardı yani Aydın şu tayda Aşgabat var merkezde. Şu Aşgabat hem yere yetişip bilmeyedi ya. Yetişecek olsa yankı gören suratlarımız var. Yurdun içinden gelip ne cevaplardan yani şu yağdaya geliyor. Yani son edil korrupsiyon sistemini döreden bir kuruluşu var yani şu an Türkmenistan'ın. Bu bir. İkinci dönem simbolik bir ayrıya yurdu. Birbirine düşman eden yağlık bir nemesi var. O son 30 yılda yoksa o bizim bilýänimiz Selçukludan bäri 1000 ýyl ondan öň Oğuzlar o göçüp barýan çaşotayda ýaşap gelinýän bir topraklar ular. O şoň üçin hem ykdysady zona diýmek bu taýda edil ansatlaşdyrmak we nämäni güýji halka vermek diýilen ýa bir many çykýar bu taýda. Şoň ýaly bunyň düýüne girmäli ýöne ýanky Aýdyň aýtdy. Tez aýdyp geçdi de şondan gaýtalajak bolýan. Şu taýy meselem her haýsynda bir merkezi saglyk ýa-da üniversitet ýani meselem Sapara geçen aýtdy, ekranda aýtdym bilemok. Hemme zat Aşgabatda bar diýäde. O saglyk merkezleri hem Aşgabatda var. O bilim ýani institutlar, üniversitetler olar hem Aşgabatda var. Ýöne näme üçin beýleki yerlerde ýok. Şoň ýaly häzir şu taýda seretseňiz ýani bu tahmini ýanky Aýdyň aýdyşýaly 13 sany Garagum bilen 14 sany bir näme bar, bölge bar. Şo 13 bölgenin ýani 13 bölge diýmek bu taýda adamlar ýaşaýar, yerleşim bar diýmek manysyna gelýär. Garagumda şu görýän bölüňizde yerleşim häzirlikçe mümkin däl. Şonuň üçin aýry renkde goýuldy. Ve şu 13 zonanyň her birinde merkez saglyk nemeleri var. Saglyk merkezleri diýen birem her haýsynyň özüne değişli üniversitedi, institutu bolmaly ökmen suratda. Ondan soň bu öýjükli sistema bolýar. Ýani ýokardan aşağı dolandyryş däl, deň derejede dolandyryş ýaly bir nemesi var bunyň. Mehanizmi var. Bunu çuňurlaýyn, giňişleýin soňky çykyşlarymyzda ýeri gelende aýdar soň ýöreýti aýratyn etmeli. Şonu aýtjakdym men. Hamrada. O Size de yankı hemen aydayında şu velayet sistemasında şu günkü size içinde de işlediniz. Kemçilikleri elbette ägirt ulu nämeleri var da, problemaları var. Özem çözüp bulmayada şu sistema öyle. Ne şu arada aytdınız, 30 yılda şu näme üçin edildi, o zat bize näme üçin berildi. başta edilenine bir niyaz bilen açık çoğum oylap tapan hokkası da bir şol beş velayet olaryň atları. Onu halkta kanak ya halk haýyş edene onu öz kellesine gelen ady goýdurup ne şo bilen hem ýaşamaly. Şäherleň atlaryny şeýdip üýtgetdiler de olar aňyrdan asar bola goý gelýän şäherleň adyny ya etraplaryň adyny ýene raýonlaryň adyny öz islegine görä üýtgetdiler. Başga da olar aýlara çelli üýtgedip çykdyny ýaly. Bu taýda aýtsaň gatykan bir dowam bilen eden jenaýatyny. Ýöne şu ýörüýte edildi, şu türkmenleri bir milleti bir bölügini, milletin bir bölügini beýleke garşy goýmak ýa şuları tapawutlandyrmak niýeti, gara niýeti bilen eden oýny. Bunu açypsa niýasy hödürletdi, hasap edýär.
näme üçin 5 ýyl ayak tepip durdular, ýani Çarjy oblastyndan gelen deputatlaryň bir bölegi bizde ozal Kerke oblastdan bardy, gelin onu 6-njy edip sonun dikeldilerine şonu etmediler. Demek şol taada ýani administrativ birlik bilen köpelmegini islemediler. 5 bolsa dolandyrmak ansat boljak da olar. 10 milyondan täp olar ýokardan aşaklaryna ýani hakimligi dowam etdirmekçidirler. Aşakdan ýokarlygyny ýani şunu kun teklip edilşi den hukukly, den öýjükli sisteme hödür edilmekdi. Ýokardan o ýani dolandırılan devlette de neyse velayet sany az bolsa şonça gowy olary ýöne şulary ýörüti etdi şol milletlerin, halklaryň, adamlaryň ilatyň owar şol kowşumlaryny ýaşap oturan ýerlerini birek garşy goýmak üçin şu atlar goýuldy diýip men pikir edýär. Gelecekde haçanam bolsa bir wagtda bomba bolup partlasan Türkmenistanyň aşagynda. Olam ene ýuwaş-ýuwaşdan şoňa barýanyny ene bolup geçýän wakalaryň bir çeti görkezip otdy. Ene geçmişi şeýle ol vilayet adynda kılmagym, bulan sanynyň 5 bolmagym, şol galan işle edilen işlerin siyasi kuruluşu düýbi ýalňyş boldy. Ene şular ýaly aýdaly ykdysady zonalary bölünýän sektorlara bölünýän döwletler gatyken yani olamam içinde şu herkenin içinde şu atlandıryan etrafları var da yani sonra ne bilemez tarihçiler ne diyip at teklif edecekler, iyileyecekler, ilçe diyecekler. Şolar her şey giriyor şoların içine. Öz hak hukuku var. O zaman şu atların teklif ediliyor, onu kabul edilmedi. İnni vakti geldi, yine yaşlar şunu öz görüşü yal edip hani işler düzüp orta çıkaryalı halkın maslahatına bir katı kovu da. Gelecekte şu netice verir deyip ben düşünüyorum. Halkımızı bir devlet, bir millet etmek için biz ortadan şol hem payitahtın hükümranı aldığını ayırmalı. Hem yankı vilayetlerin hükümranı aldığını ayırmalı. Demek yerleri, şuun kulçuz ve etrafları, şehirleri konstitusiyon şahınını çıkmayan yerli kanunları kabul etmek ve son şahınını da yerli ilatı iş ya yaşayış üçün etmek takıyı soğurcukta. Son esasında yaşamalı mümkünçülük var. O biz onu görüp bir topar devletler, Avrupa'nın haysi devletine varsan var solar yağlı yağdı. Şveytsariya'nın alsanızdan var, kantonlar var, yankı bir Germanya'nın alsanızdan o tayda da neyse yüz var, berde de var, Şveytsariya'da, İslamik devlet alsanız var, Finlandiya, Norvegiya. Bizim şular yağlı maddeyle geçtik, onu biz halkımızı bir devlet, bir millet diyen düşünce ve netice getirip bilir, öğren kıysa vaktinde olan. Sonra çok oldu. Soňam ýaşlylar ýene bir näme men görýände şu öňkü sistemada mysal üçin 5 vilayatyny hem üçin 6 ýa 7 del. Indi näçe az bolsa aslında 3 tane olsa hazansat bolýar. Diktatyryň bir nämesi bardyr. Hemme diktaturalarda şol aýdaly vilayatlar mysal üçin 15 tane olsa oňa ýem 15 tane ynamly adam gerekde. 15 tane gerek. Ýöne 5 tane olsa ýem 5 tane ynamly adam tapyp bilsen, özüňe ynamly diýende sana hyzmat etjek, şo sana gulçuluk etjek adam tapyp bilsen, ine tutuş döwlet eliň alýanda sen. Şoň üçin ol az bolmany isleýändir. Bu nämeleriň ýanky ykdysady zonalaryň köp bolmagy ine şoňa garşy bir immunitet gazandyrýar döwletimize. Indi nämeden başlady? Ine şunun kanunçuluk meselesinden. Ýagny kanunyň deň derecede nämetmeli, ýani yerine ýetirilişi barada. Hemme ýerde, mysal üçin diňe bir merkezde del, ine Türkmenistan tutuş ýerinde kanunyň deň derecede yerine ýetirilmegi barada nämeleri aýdyp goşup bilýäňiz? Yiğitler aydın bağışlan ben sizlerin hoşlaşıp demetmeli olya bir yaramaz havarı yerli. O iyileşler sağ olun. Siz devam ettir verin özünüz. Olya. Olya sapara sağ olun. Olya sapara sağ olun. Sağlıkta görüşürüz. Ama kanunçuluk meselesinde halmıra da size yine bir kanunçu hükmünde Türkmenistan'da näçe ol hükmetin 3 buğdağı var diýerler,
Häkimedin 3 pudağı var diýerler, 3'e bölünýär diýerler. Ýöne şol sistema işlän nokta, gynansak da. Indi şonu işlemeyen olsa şol sistema o taýdaky işleyen adamları çalışmak yerine şol sistemany näme üçin çalışyp bolmaýar? Näme üçin şoňa täze ýanky has, kämil bir sistema getirip bolmaýar? Sebäbi onuň çözümleri barda. Berde de ine şu görýän nämeňizde watandaşlar ýönekö bir zat bardyr. Ine şu ykdysady zonalara käbir berilýän nämeler var. Hak, hukuklar we jogapkärçilikleri boljak. Konstitusiýa tarapyndan berkidilýär. Oňa hiç bir näme goşulyp bilmeýär şolaň işine. Hökümedem goşulyp bilmeýär şoňa ýa-da başga bir kaziýet ýa beýlekisi goşulyp bilmeýär. Haçan goşulyp bilýär? Parlament goşulyp bilýär. Olam haçanda şular konstitusiýada görkezülen hak hukuklarynyň daşyna çykan ýagdaýynda. Parlament goşulyp bilýär şulara, şulaň etýän işine. Başga ýagdaýda hiç kili goşulyp bilmeýär. Sebäbi biz bölmek diýip ýöne o ykdysady zonalara bölük goýanyň bilen işlän nokta, olara bir hak, hukuk we jogapkärçilikler beriljekdir. Üstüne düşen işler var. Ne şu işleri yerine ýetirýän diýip berilýär-de. Şu işleri yerine yetirmedik ýagdaýynda ýa-da hak hukuklarynyň daşyna çykyp başlan ýagdaýynda eýem parlament ine şulara göni näme edip bilýär-de. Parlamentiň üstü bilen soňam kaziýet ýa-da jogapkärçilige çekmeli, jogapkärçilige çekilýär. Ýa-da kanuny işlemler ine şol wagtda garykýar şularyň arasynda. Ine bu diýmek näme diýmek bolýar watandaşlar? Bu zatlar her bir adam, misal üçin Türkmenistany göz öňüne getirin, şu Türkmenistanda şu wagtda näme etýär? Näme üçin şu Aşgabatda bar diýär-de, ine kanunyň näme ýeri şu Aşgabat näme diýse şol edilýär ýa-da ýokardan buyruk düşünjesine aýrýar-da şu taýda. Ine şu näme? Sapara şu Halmura da başlan şu kanunçuluk meselesinde birazcık aýdyp berseňiz. Bolar men aýdyp beren, başlan ýa-da men ýalňyş aýdan ýerim bolsa şonam düzeldiň. Sebäbi men kanunçuluk meselesinde bolu entek. Ýa-ni üstüne goşmaça bir zat aýtmalar sen aýdanyň. Ene meselem şu yerli kanunçuluk baş kanunyň ýa-ni konstitusiýadan ýa konstitusiýanyň şäherinden çykmaýan bolsa, olar islenip yerli kada kanunlar kabul edip bilinir. Näme üçin ýok? Olar öz ýerine görä kada kanun kabul edýär. Ýöne şol kada kanunlar umumy konstitusiýa talabyndan ýa berýän hak hukugundan jogapkärçiliginden çydygyndan çykmalylar. Eger çykan ýagdaýynda onu hakykatdan aýdyn sen aýdyşyň parlament ona baha berip bilýär ýa düzeltip bilýär ýa-da ýatyryp bilýär kabul edilen kanun. Ýöne şonu da yerli ýa-da administrativ zona ya aýdaly şu administrativ birlik ya şoň içine giýilýän aýdaly ilçe ya etraf şolar parlamentin çykaran kada kanunyny ya garşylykly kabul eden kanunyny närazy bolsalar onu olar konstitusiýon suwda da ýurt tutma haky bar. In ahyrky nokady şu dönemde jedellemi dawada mı düşünükçilikden in ahyrky nokady konstitusiýon suwd goýup berýär. Parlament bilen aýdaly şu ykdysady zonaň ýa-da ilçeň arasynda dören näsadlyklar. Ol bir. Ikinciden yerli kanunçuluk şol bolmasa hakykatdan siziň aýdyşyňyz ýaşar. Onu o taýda ykdysady azatlyk ýokdur. Olar şu özlerine ykdysady azatlyklaryny berkitmek üçin yerli derejede özlerine degişli we gerekli kada kanunlar kabul edýär. Yerli administrativ birliklerin borcu şol kazanılan emesinden girdecesinden belli bir bellenilen yankı prosenti diýip aýdylýar. Sany merkeze ya döwletin gaznasyna uğratmaly. Galan girdeci öz içinde harçlanýar şo ilçäň içinde ýa-da administrativ birligin içinde. Onun ýene başga bir zat bolup biler. Meselem aýdaly lewap bilen alsak şol administrativ birliklerin içine şu 6-sy mı 4-3-sü girýär. Ya Balkany ine daşawuzda elmeden bizim bilýän döwrümizden bäri katastrofik yetmeýän zat bir agyz suwy ýok arasy. Ikinciden ekologiýasy gaty-gapa. Üçüncüden milletin saglygy in aşak ýagdaýda. Ähli şuň kunly dil bilen aýtsak 5 welaýatyň içinde. Diýmek şoňa
hükmani terzde meselem yankı şol yığınanan pullar var merkezde. Şo taýdan şolary ýam kömek pulu uradylmaly. Olaryň administrativ birlikleri ýa-da ykdysady zonasy öz harajadyny eme öz gazancını yetirip bilen şol zatlary karşılamak üçin. Diýmek şu taýda hökümet balans hökmüni şolaryň arasynda çykyş edýär. Orada özüne şuun kuun edilişi ýaly yığmaya 100% girdejini özüne alýa, ondan soň içinden beri bilse känmerde 10% yığınanan pulun 10'sunu iyidini olum gidip beten minnet men sana pul berýänlik bir adamyň adyndan ya da hökümetiň adyndan görüler. Aýma faktiski şo pullar ýanky yerli ilçeleriň hem de administrativ birlikleriň kazanan pullar. Ine şo zatlary ine ýanky aýdyl dirizoriýaly ýol başçylyk etjek. Ine hökümet bor, hökümetin elektron görnüşde alıp bardy. Ine hemmejigine ne diýip ýa dengöz bilen seyredip boljak da hakly ilçeleri. Şoňa da parlament iň uly kömekçi bolup hyzmat etmeli. Hökümetiň etjek işini, yerli ykdysady zonalaryň etjek işini, oň içindäki kiçik ýanky ilçeleriň işini parlament şu diýje bu niýetler ähli işini ýa çykarjak kanunlaryny şolaň bahwiden etmeli. Diýmek şolaň bahwidine kanun kabul edilse, olar herekete girse, diýmek döwlete girdejigeli bir halkym girdejini alyp gowy durmuşda, bay durmuşda ýaşamagy başlaýar. Şonun her bir ilçe, her bir administrativ ýanky zona öz ilatyny, öz zonasyny öpçün edýär. Şolar öpçün etse, diýmek halk olary inniki saýlawlary da saýlajak, ýa inniki işlerine de dowam etmäge halk şolary önüm bildirjek. O bolmasa hem boş işinde 3 aýdan soň, 6 aýdan soň, 1 ýyldan haçan hasabat berilýär, möhledigini yerli kanunlar özleri belli, şonu da çykarýar. Ýene de ştaýda belläp geçmeli bir zat var. Şumarky 30 ýyl edilýän basış ýaly SSR döwründe şeýle. Ýokardan görkezilen adam gelip hiç bir ilçede de, hiç bir emede de administrativ zonada işlemeler. O yerli halk çözsün. Kim gelmeli, kim işlemeli. Ýalňyş biler. Tersi adamım gelip bilir. Yine de şonu ayırmağın mekanizmini düzüp ellerine verirse diýmek, şonu saýlanan adam şonu hem ayırıp bilir. Ondan korkmak gerekkel, eksperiment etmekdir. Korkmaly zat, şo bir adam hakimede gelse, ölünçe olsaň şol stoluny uzaklap otyr. Hani diktatorymyzyň edişi ýaly. Bilem gitjek gel, görüp dursa. Şonuň üçin gelýän zat bardy, gidýän adam göremzakmy. Şu sisteman şeyleri kurmalı var vatandaşlar. Ben ne şeyle düşünüyorum, kanunu noktayı taraftan. Ýöne bir zat aýtmaly zat, eger şu zatlar, şu sistema ýola goýulsa, men bir bilýän zaty, täzeki parlamente, täze Türkmenistana saýlanjak, täzeki parlamente geljek deputatlar, şu meseleleri men ikellep gollar diýip düşünýär. Näme üçin? Oňa ýeke sebäbi bar. 30 ýyllap halkymyz gul bolup ýaşamakdan ýadady. Inni şo gulçulukdan çykmak üçin islenip özüne gerek kada kanuny düzgüne ses berjegini şonu ikellep gollajagyny men bilýän. Ne aýtjagym şol ýaşlar. Halmara da berde gowy bir zadyň üstünden durup geçdiňiz da ýa-ni meňe ýadymdan çykypdyr. Bu zatlaryň ýene bir gowy sebäbi bar. Türkmenistanyň hem ýerini, her bir owasyny, her bir köçesini hemmesini deň derejede östürmek. Ine şu sistemaň netijesinde bolýandyr vatandaşlar. Yani Halmıra'da şu sağlık meselesinde aýtdy, bir yerde bir zat kemçilik var olsa şu arasında alışverişler bilen deň derejede bolýar. Doğru. Aýdaly sen bir merkezden owa giden wagtyň kän bir tapawudyny görmersiň ýaşaýyş nämesinde. Ýanky iýmiti bolsun, içen suw bolsun, köçeleri bolsun, şolaň arasında hiç hili tapawut görmersiň. Ne şu sistemany oturdulandan soň. Menen bir zat aýdan şu taýda Halmyra'da aýdan soň nemetdi? Canlandı. Ve şu taýda öňkü sistemada o gelýän adam ütgänok, ösönök diýdi. Endi öňkü sistema statik bolmaly. Yani statik bolsa ütgemeýän diýmekdir. Yani syýasy nemesi göz ýetimä ütgemeýär, ykdysady hiç zat ütgemeýär. Yani 5 vilayata bölüpdirler, şonuň bilen o baky bir tarap olup ýok bolup bitjegini arzu edýän bir neme var da, düşünce var häzir şu wagt Türkmenistanda. Ýöne häzirki nemede şu wagt meselem 13 bölge var. Bu wagtyň geçmegi bilen
O 14-15 olur sany köpelip gidiverer sebäbi. Adam sany köpeldikçe edilecek iş köpeldikçe bu hökmen suratda bölünmeli, ayrılmalı. Yani şu şekilde yani ykdysadiyeti ve cemiyeti aňsatlyk bilen dolandyryp bolýar. Buna da dinamik diýilýär. Dowamly nemeden hereket eden ýa-da öňe giden bir sistema diýilen ýa-da bir düşünje bar. Şo ikisiniň häzir näme köne Türkmenistan bilen köne diýenim, gurulmadyk Türkmenistan bilen häzir täze guruljak Türkmenistanyň arasyndaky esasy perspektiwa şo boljak. Almuradaň aýdanyny beýleki şekilde aýdyp bersem. Onsoň ýene bir neme bardy aýdym, altyapy meselesi. Onlara entek gelemiz ok. Olara gelemiz ok. Ýöne şu taýda ara gatnaşyk nemesini aýdyp geçäýeli. Iň gyzykly ýerimi kan diýen. Men şu yemen oturayım şu cevap pikirimi adı. Kemini iyilik ikinci geçmeken. İnni görýän, inni bizde şol iktisada donular ya birlikler boljakda. Oň içine de ilçeler girecek. Yani şol kıdıl bilen aýtsa etraplar. Inni ben Ýewropada şunça ýylla tejribe barym gördük de aýlanlyk ähli ýurtlar diýenler. Şu ýurtlarda her ýalky şol ilçe gerbi var. Baydak bir döwletiň. Ýöne şol owalar, owa diýenler şonuň ýalky bir ilçe özüniň baydagy diýen gerbi, nişany bar. Tagmasy. Tagmasy, ene üstünden düşdüm. Bizim köne dilimizde tagmasy. Birini ol keýin tagmasy bolup biler. Beýleksinde dünýäki üçüncüsinde uşunky ýene bir dördüncü gününki bäşinizde pastanky kim nämen isleýän bolsa, şol özleri şol öz ilçesinde ses berýärler. Ýerli parlamentde ine karar kabul edýär. Ine şoma mesela Türkmenistanyň parlamenti goşulşyp bilme, onu halk esledi. Ine bizim nişanymyz şu bolmaly ilçemiň. Ine biz şoma goýýar. Oy bolsun ýöne iki tane bir meňdeş nişan içerdik bolmalylar, üýtgeşigrak bolmaly. Şoň üçin özleriň hudojniklary çykartyrlar, eskileri şol halka, şol millete hödür etsinler bir näçe eskileri. Şoň üçin halk özüne gerek saýlap aldy. Ine şolam ine öz ilçem öz başlyklygynyň bir alamaty. Onun şol ilçem meselem çykarýan önümi bar da, dur önü. Ine şoň ýerine şo ilçem nişan tagmasy basyldy, eýär biljek, haýsy ilçeden gelýän şu harit. Mesela Lewapda önümi ol Krasnovodskda iýseler, açyk görseler, Lewap diýen Lewapyň haýsy ilçesinden gelýär, görünüp dur. Lewap ady bolmazmy kendi yani? Yok, ýöne şuň kısyna diýenler men adamlar düşünür ya. Mesela Farapdan gelen, Farap ilçesinden gelen aýdyl, o irimişler demede Krasnovod ilçesinde satylsa, ýa biljek adamlar nirdenlerini. Ine şoňa da bu ýysanmak gaty ýa da bir adam üçin. Mesela başga ýurda baranda öz ýurduň harydyny görsen, adamyň içki dünýasy giňýär-de. Şumalam şeýle bir ýerlerde käde ýalňyşyp şol Türkmenistanyň halysy bar görýän, ýa-ni suratyny görkezýärler. Şoňa da bir adam öz içinden bir emesini içki duýgusyny çykarýar-da, bu ýysanç duýgusy. Şonu ýalan ilçelerde bu, goý bolsun şol nişany, goý bolsun şol gerbi, ýa-ni sen aýdyşyň ýa tagmasy. Ýokman gerek zatlaryň, olam atributika, şol bir olam bir gerek zat, şo ýerli parlament üçin, ýerli ilat üçin wajyp zatlaryň diýip. Goý bolsun. Şonu aýtjak boldum. Indi beýleki meselelere geçiber niýetler. Indi şu altyapı meselesine kemini aýtdyň, onda şu altyapı meselesi barada durup geçeli birazcık. Yankı videoda da gördüğünüz vatandaşlar Türkmenistan şu günkü ýagdaýyna indi videoda däl hemmemizden bilýäsde näli ýagdaýda da ona. Hawa kemine şo barada aýdyp bersen. Ya o taýda ýene yankı işlen şekil mesela içinde bolsa içindäki mesela şu 8 aty näme bolar bilemiz ok. O 8 öz içinde ýollarda hemme zada jogap berýär, jogap berip bilmese halk onu aýrýar, yerli. Şu taýdan gelip aýran ok yani, ya Aşgabatdan ya da 11'den gelip aýran ok da. Öz özüň yani dolandyryş nemesinde. Ýene altyapyny şo şekilde dogry bir gurular hem gurulmadyk ýagdaýynda düzeldip bolýar, ýagdaý boljak. Ondan soň
şol nemeler arasında mesela 6 bilen 8, 7 bilen 8 arasındaki yol meselesi olanda onu devlet derecesinde çözülür o meseleler. Şonun ýaly bir yüzeysel şekilde altyapyny soň o firmalar ýene de şoňa meňzeş zatlar ýene de olaram esas hususy näme dayanjak işleýiş prensibine. Yani Türkmenistanyň nemesi şonuň ýaly boljak. Şo sebäplem aňsat bolar. Soň her bir bölge özüni östürmek üçin şolary çekmeli de bir şekilde. Şonuň üçin adalet altyapysy, infrastrukturasyna doğru bir şekilde uğrar. Yani o baştan şu iliği doğru geçirsen soňam doğru gidýär diýilen manyda da şonuň ýaly bir sistema bu. Yani altyapam şoňa göre doğru bir şekilde öz-özünden guruljak. Şoň ýaly yani pikir edýäs. Onam galy. Nämen aýdyk geçen men şuýda kemene başla. Sen aýdanyňdan birazcık ogurlajak. Investisiýa barada aýtdyň da. Şimdi şu investisiyalar näle bolýar? Yani investisiýa vatandaşlar yani investisiýa yatırım diýmekde. İstendik bir adam bir yere yatırım nämeden wagty onun kanunlary vardır, tertip düzgünü vardır. Her bir investisiýa. Ýöne Türkmenistanda şuňky günde ol ýene bardır bir yerlerde yazandyrlar onun tertip düzgününi. Tertip düzgünü näme üçin yazılýar? Yine şu investisiýa yatırıljak yerine ya da investisiýa ediljek yerinde gönüş o taýda çözülmelidir şu zat. Ýöne köýde şuňky günde Balkanda bir iş etjek bolsaň sen hökmany suratda Aşgabatda uğratýarlar. Näme üçin? Men Balkandaky adam okap bilen okma ýazylan zady. Näme üçin Balkandaky adam çözen ok? Balkanyň näme üçin yerli hökümeti, şu wagt bolýar häkimligi bar. Näme üçin häkimlik şonu çözen ok? Näme üçin sen Aşgabatda gitmeli? Ya o taýda häkim bolup oturanlar adam dälmi? Ya Aşgabatdakyň iki kellesi barmy? Hökümetdäki. Näme üçin şunu azad edilýär? Yine bärdäki yine şol sistemada investisiýa işine hökümetiň garyşyp biljek güýjem bolmaz, hukugan bolmaz. Investisiýa meselesinde. Men nämen aýtganda yerli investisiýalar aýtgan, ýa-da yerli işleri, biznesleri, beýleklerini aýtganda şonu gönüş ykdysady zonalaryň, ykdysady bölgeleriniň özü gönü çözer. Sebäbi o zat birinciden konstitusiýa bilen ýazylýar, soňra ýanky içerki kanun bilen näme edilýär da görkezilýär hemme zat. O içerki kanunyny sen konstitusiýaň başyna çykyp ýazyp bilmeýän. O kanuny yazılan olsa, tertip düzgünü yazılan olsa, näme gerek ýene sen başga ýere gitmek. Yine şol adam aýyrmak üçin we bu belli bir derejede ýanky korrupsiýanyň öňüne geçýär da. Korrupsiýa diýende diňe bir paraxorluk diýip düşünmäň watandaşlar. Korrupsiýanyň 7-8 görnüşi, belki ondan hem kendir indi men bilýänim 7-8 görnüşi bar da. Yine şo zatlar hem aradan aýyrýar yine şu sistema ve kanunumuzu güýçlendirýär. Bular investisiýa garşy çykyp bilermi? 7-nji bölge diýildi. Şu 7-nji bölge investisiýa geljek, şol investisiýa boljak, özüne pul gelýär diýmek. Bu özüne näme gelýär? Bir iş ýeri açyljak, özünde bir zatlar etjek de bir adam pulu var diýeli. Ol adam gidip şu taýda bilemek näme öndürjek? Bir zatlar öndürjek bolýar. Önüm öndürjek. Indi şu önüm öndürjek bolsa şol adamyň öňüne böwet bolarmy? 7-nji näme özü ykdysady zonaň. Ýok, hiç haçan. Oňa gaýtam kömek eder. Gaýtym şoňa nämedir? Bir ýanky näme diýilýär? Git diýilýär-de. Ine şo zady eder. Sebäbi şo 7-nji bölgede misal üçin bir iş ýeri açylsa, zawod, fabrik gurulsa ýa-da başga bir investisiýa edilen wagtda ol özüne peýda boljakda. Birinji nowatda. Bular şol iş adamlaryny ýa-da firmalary özüne çekmek üçin elinden gelen nämen şertler döretmeli. Yani ýanky aýdyň aýdşal 7-nji ediljek bolsa investisiýa o 8 bilen 6 o bize edin diýip o özleriniň reklamasyny edip biler. Edip biler ýöne oňa gelmesin, maňa gelsin diýen ýaly bir hukuk güýji ýokdur elinde. Ýöne özüni öňe çykaryp bilýärler. Şoň ýaly. Men aýdym şu altyapy bardy. Gynansadan paraga ýok, şumal häzir aramyzda bolur. Elbetde dolrak maglumat berer de ykdysadyýatçy hökmüne.
Ýöne men öz bilýänim, öz düşünjämi aýdyp bereyim şu taýdasy-da. Ine görýärmi? Beýleki döwletlerde bolşy ýaly strategik obyektler bolýar-da. Meselem döwlet üçin iň wajyp zatlar. Muňa içine näme gile? Ýani awtomagistrallar gile, esasy ýollar. Ara ýol, demir ýol, howa ýollary, suw ýollary. Şolaryň gurulşyny şol döwletiň gazmasyndan öpçün edilýär esasan. Emma şolardan, şu esasy ýollardan, magistrallardan, ýa-ni şol administrativ zonalary, ykdysady zonalary ýa ilçileri içindäki ýollar, onu eýýär yerli häkimetler gorýar. Indi bizim en strategik obyektlerimiz şundan ibaret-da, meselem hemme şol Türkmenistanyň ähli ýa-ni görkezlen şu ykdysady zonalarynyň arasynda esasy ýol bolmaly. Ak ýol, şa ýol, näme diýip şonay. Oňa da daşta gelip ýollar birikýär. Ýöne şo içki arteriýalary, suw gözüňe getirsek ýa damary. Onu şo içki kisijek arteriýalary şo yerli ilçeler bolýar. Indi hökümet, döwlet nerden alýar bu puly gurmak üçin? Bizde iň esasy näme baýlyk, ýerasty we ýerüstü baýlyklar. Indi bazar ykdysadyny geçirilenler. Indi döwletiň şol strategik zapaslary da ýerasty ýerüstü baýlyklar. Onu şuwun şol iki diktatoryň edişi ýaly gapyň ýeňsesinde o tutuň aňarsyna gelen firma bilen dilleşip o sen maňa naliçka şunça ber galanym hany näme senki diýilse onu döwlet ýetçiligine bolurlygyny aňlatmaýdy. Diýmek şu meselede men pikir edýän ýigitler onun berip bolur şahsy ýetçiligi. Ýöne hemmesinde däl döwlet parlament karar çıkarsa şu ähli ýerasty ýerüstü baýlyklaryň kontrolny paketi, ýani 51 götürme ýa 51% Türkmenistanyň döwletiniň ýa hökümetiniň hesabyna dursa, galan 49-syny daşary ýurt kampaniýalary ýa içindäki kampaniýalary onuň şertname boýunça olaň etjek işi ýa getirjek girdisi ýa gurjak strukturasy bilen baglanşykly netije şertde berilse onu yerine düşerdi. Men onun başda da arzu edýänni şu ýa-ni ýerüstü baýlyklarymyzyň 49 götürmem daşary ýurtlary dargak gitmeli üçin öz içimizde şu zatlary goşan etjek şol aksiýalary alyp biljek adamlarymyz dörese onu diýmek galan şu 49-nyň hemmesi bolmasa da iş bolman oňa miýarsyny ýene-de öz ilatymyz, öz halkymyz aksiýalaryň üstünden eýilgese ine bay döwlet, bay millet bolur diýip men şeýlerek düşünýän. Bilemäksin, onu öz araňyzda nädip şu düze düşgir diýen ykdysady taýdan ýa takyklama berýäňiz. Ýöne umumy şular ýaly kartyny beýleki döwletlerde bar-da. Ýöne bir edilmesiz zat etmek bolanak şol ýeňsesinden ine ýapyk gapylan aňyrsyny kimiň näme bolşakyny belli däl. Diýmek şonma ertekün islenip döwletiň topragy ýerasty ýerüstü baýlygy bilen şol kreditorlara geçmek ahmal ýa mümkin ýa bolup biläjek iş. Şonuň üçin hökümetiň şu zatlara gol çekmäge haky bar. Şu beýleki döwletler bilen ýa aksionär nämeler açmagy ýardam edýär ýa şertname barlaşy. Ýöne şoň baglaşan şertnamasyny parlament ikrar etmek. Arka netije. Ondan soň ol öz kanuny güýjüne girýär. Şondan soň iki tarap haýsy narazy bolsa soň suwtlaşanlar ine döwletiň parlamentiniň razyligi bar şu mesele boýunça. Şu taýda sanlar anyk we aýdyn görkezilýär. Nime şonu aýtjak bolum şu meselede? Halmra da o baýlyklar meselesinde mysal üçin şu Türkmenistanda problema näme üçin problema? Türkmenistanda hazynasy ýok. Men onu gön aýdyp bilýän-de hazyna ýok Türkmenistanda. Dene Merkez Bank var ýaly ady. Ýok, indi hazynaň işine Merkez Bankyna tapşyryp bolýar ýa-da birleşdirip bolýar. O problema däl ýöne mesele berde funksiýa, ýerine hazynaň ýerine ýetiren bir funksiýasy bar-da, döwlet hazynasy diýip bir zat bar. Bir düşünje, bir institut bar-da. Şol institut işini dolu we dogry ýerine ýetiren wagty yankı halmrada sizin aýdan problemalaryňyzyň 90%-den köprägi çözülýär da.
Diňe şo hazina işine denmez. Dolu edenmez. Näme meselelerinde. Soňam ýanky altyapy meselesinde ne döwlet meçferindäki nämeler diýdiňiz da, arteriýalar diýdiňiz. Halmyrada. Şolaryň ýene bir gyzykly nämesi bar da, şolary kömek etýän ýa-da şolary heweslendirýän bir sistema da bar. Onan belki o birazjyk çylsyrymyrak we birazjyk uzun tema. Döwletiň işleýişi ýanky nämesine girýär o. Altyapyny nädip ýerine ýetirýän, nädip şoňa gözegçilik we nädip şonu nämetde, yani ayakta tutup bilýär. Onun için nämeler var, gyzykly sistemalar var. Olary indiki nämelerde de gürrüň bereriz nesip bolsa o meseleleri aýdyp bereriz. Ýanky her nämeň interesinde olar ýaly edip gurnap bolýar da, oň göramaçylygyna, ýani managementine. Indiki nämemiz sağlık meselesi. Sağlık diýende kemine sen başlarsyň, soň Halmyrada izini kemçiliklerini doldurursun. Sağlık diýende men şu ekologiýanam içine goşjak, medisinanam goşjak da. Hemmesi hatta iý biçen zatlarymyza çeýne sağlık meselesine şu taýda näli bolýar. Şolar hakynda aýdyp berseňiz. Kemine Şu ekologiýadan başlaýaly meselem. Aýdagy öňkü daşozyň ýerine alaly elimize. Ve 13. bölge beýikräkde bolsun diýeler. Yani şu taýda o çağlık mana karar berdi 13. bölge. O seretdiler 1 ýyldan soň 12. bölge şor basyp başlady. Ya bu taýda şu buňa garşy çykyp bilýär-de. Eger şu bir bölge bolsa-da ýa-da öňkü daşoz bolsa-da ýokardan ekip durlar aşağı şor basyp dur. Zekeşler hem işläni. Indi bu taýda hemmes her bir bölge halky ýa-da şonu dolandyrýan näme meclis diýeli yerli meclis şoňa garşy çykýar we öňüne alýarlar. Çözülýärler bular iň soňunda. Çözülüş bilmese Türkmenistan umumy nemeleri ara girýär. parlament Çözerler owa. Ekologiýany o goramak ýa-da öňüne ýani bozulmagynyň öňüne almak barada bölgeleriň şunuň ýaly nemesi bar. Goşmaça taraplary bar. Ondan soň sağlyk bolanda da ýene ýaňam aýdypdyk meselem 13'te bir sağlyk merkezi boljak, ýani uly hasana boljak. Onu üçin bir uly bir şäheri boljak. O häzir meselem Könürgenç. Şo taýda uly bir merkezi hasana guruljak. Soň şoňa yerli halk tiz bir şekilde, ýani bilmedim 1 saat 2 saat sürer ýani iň köp, ýani şu bölgeden. Iň köp diýen ýani 1-1,5 saatda adam gelip bolar belki. Şo derejede tiz bitjek işi. Ýine Süleymanly meselemizde näme etdiler? O iň soň bahanasy bar-da, velaýetine gitsin diýdiler. Pikir edin. O şu taýdan şuna gelýär. Ya da şu taýdan buňa bar ýani. So izini berýärler. Akla sygyp biljek bir durum ýagdaý däl bu. Şonuň üçin sağlyk meselesinde de şonuň ýaly. Ýene bir näme tarapy bar. Şu näçe sağlyk merkezi köp bolsa, şonça da bularyň arasynda da ýaryş bolýar. Hökman suratda şu hassa, şoňa barmal diýilen bir näme ýok. Bu islese 12'a gelipler. Näme üçin gelipler? Sağlyk nemeleri, hyzmatlary ýokary hillidir. Ýa-da arzandyr buňa göre. Nemeler bar da. Şertleri bolupdylar bahalarynyň üýtgemegindäki. Mesela doktoruň berýän diagnozyna göre adam ýa bejerjek şekilde göre de bahalary üýtgep bilýär da. Şo babatda da näme bar? Ýaryş bar. Bu bejerip bilmese buňa da gelip bilýär. Mesela aratnaşyk infrastruktury, şonu söz aýdyp bilmeýän altyapysy hem gaty gowy boljagy üçin täze Türkmenistanda arkaýyn bundan buňa gelip saýlap, göwrüni ýeren islese, şoňa gidip yerleşip näme etdiler ýani. O keselini bejerdip biler. Şonuň ýaly nemesi bar. Edil ýeneden bir goşmaça bir zat aýdaýyn.
geçen aydın aytdı da yani Türkmenistan'da pasport yani içeride pasport nemesi ayrılacak. Hükmen suratda ayrılmalı. SSR'e değişli bir sisteme da onun hiçbir nemesi yok. Yararlılığı yok aslında. Kartlı ya da Türkiye'de yaşayanlara kimlik diyelim, beylik yurtta yaşayanlara ID kart değillendir. Şu sisteme geçecek. O son İslam yerine gidip yerleşip yaşayabilecek yani. Şunu hem aytmak istedim yani. Näme täli şol öňkü häzir Propiska sistemasi. o propiska sistemasi aýrylýar. Onun yerine näme boljak? O ilat müdirlikleri ýalyk bir gurama bolar yani hükmä suratda ady. Şu wagt bir ad berýän, yani o ad näme däldir? Keskitleýici bir ad däldir. Şoň ýaly bir guramalary boljak. Şo sebäple yani näme üçin aýtdym ben bunu? Ine bu hastanadan yani 13-nji bölgedäki hastanadan 12-nji bölgeye gelen wagtda sen 13-njiye git diýip aýdyp bilmez ýaly. Şoň ýaly bir näme bar, ýönekeýliçe edip aýdyp bersek. Ýaly. Halmıra da sizem eşitsek sağlık var arada. Eşitleňiz ene şol ýigitler Türkmenistanyň ilatynyň saglygy ören pes derejede. Tutuş ilat alamadyk. Onun içinde de in pesinden pesi ine şu kurun dil bilen aýsak ine daha şol welaýatyň ilaty. Elmedam on iç ýany şawadyň şorsugy o. Ýanym hanna şol ne görüp otur şorsudan önüm. Demal ýanym şol howa ýa dul atışykly ötýän ýer. O şol üçin ören köp çağı ölümi, ýaş ene ölümi. Ene şu sağlyk ýagdy katastrofik diýänim şondan daha şol welaýat tutuşu. Ýani kemilen aýdyp geçeni gaty dogry. Şol her zorlukly ýa 10-da, 12-de, 11-de, 10-da, ni her sene ödünne baş keselhanasy bolsa adamlara aýdaly til kömek maşyny bilen ýarym sagat 40 minutyň içinde gelip ýetişdi. Demek ol adam harat edip boljakdy. Gelecekte ine bizim oturan welaýatymyzda daşarak ýerden gönü vertolyot bilen getirýäli 10 minutyň içinde hatsa ýam keselhanat. Olur ýaly mümkinçiligim Türkmenistanyň bolup bilen elektron sistema geçilse hemmesi kurtulmasy bilen edilýär. O aýmaýanky sen aýdan ýanky identifikasiýony kart diýilýär da bizde. Şo kartyň özü hem sen pasportyň hem şol türkmenlik şahadatnama hem sen adyň familiýaň diýe şol 10 sany sipir aýdýan sany hem ola kompýuterde görüp otysen kim öýlenenmi ýa közüňmi näme keseliň bar, nerede bankyň bar, nerede işte hemmesi de şoň üçin. Şoň üçin ene elektron döwlete geçilse adamlara atarahat boljaklar ýaşaş üçin, durmuş üçin. Saglyk meselesi eger bütün Türkmenistan bilen Türkmenistan boýunça çözülmeli bolsa diýmek ştaýda ýörüýte parlament tarapyndan ýörüýte kanunlar kabul edilmek gerekde. Meýleti netçek ilçeler bardyr. Emma şoňa el salgylajaklar bardyr. Şolar hemmesi üçin ýa-ni hökmani ýagdaýda saglygy birinji derejelimi, ikinji derejelimi, bilim haýsyny ýokarda goýýar. Bilimi saglygymy ýa ikisinden goýmanymy, ondan çağalaryň okuw bilimi bar. Eneleriň saglygy bar. Bu meseleler hemmesi bir toplumda nähile goýmaly bolsa ýaşlar özüňiz bu bilmede goýup tertipleşdirinde hökman edilmeli. Şo edilse men ahirki netijede umumy tagalla bilen saglygyny düzeltip bor halkyň näme üçin ýok. Şu mahalym düzeljek. Eger hökümet şunu üns berýän bolsa, üns ýanymy näme? Şol ýanky yerli hakimliklerin welaýat ýolbaşçylarynyň ýeneleriň hiç hukumy ýok. Oladyň ýokardan Aşgabatda näme habar gelse, şonu ýerine ýetirýär. Kanun, bir kanun, ola birdiň araçy. Halk bilen hökümdaryň arasynda oturan araçylar. Emma şu yerli hakimiyetler öz hak hukukyna konstitusiýa boýunça eýe bolandan soňra ýa-ni kemilen aýdyp geçýär, bular öz aralaryna ýarşarlar. Öz aralaryny meselem saglyk üçin aýdarlar ine
şu kuşol Çarjong territoriyasındaki lukmanlar şu keseli yemeden daha soğudun kıdağıttın halk o bezeriyadıydı ilaç çok tak gidip hiç doktorluk yok yollar açık sen propiska gerekken varyan so doktora yazılyan ondan sonra doktora hizmet eden için adam tanışıyla on bayrağı aylığı girdisini köpeliyor. Beyliklerin demek köprak aylığı alacak olsa ilatı değerli hizmet etmiyor okuyuna göre bilgine göre başarılarına göre ben şey düşünüyorum. Ne sağlıklı mesele şeylere Menem bir gıyıskaça aydıp beren şu sağlık meselesini. Vatandaşlar sağlık en esası yankı medisina değil de sağlık ekologiyadan başlaya da demalyan hovangdan başlaya sağlık. Gözbaşı şotaydan başlaya. Sebebi sen o hovadan demalyan olsan, iyi içen zatların arası olsa doktora gitmen hemen yok da bir yerin dövülüp daha dedik gidemesen bir neticesinde bir avariyan neticesinde. Şol in esasat ekologiya. Özem ekologiyanı yerinde çözmelidir vatandaşlar. Uzaktan çözüp olmaya. Men yönököy bir misal vereyim de Türkmenistan şu gün şu yağdayda olmanın sebebine ekologiyasının şu sistemin günesi de merkezi bir sistemi var. Men yönököy zadayacak vatandaşlar her birin yine öz yaşayan yerin göz önüne getir. Yöne sen dine şu yaşayan yerini bilyensin. Misal için Balkandan oturup Marıdaki problemanı bilip bilmeyen sen otayda yaşayan o. Böyle barık kaydıp bilersen 2 günlük, 3 günlük, yani 2 gün, 3 günde hiç daha öğrenip bilmeyen. Ekologiya var arada. Şunun için sen Balkan'da yaşasan dine Balkan'ın problemasını bilirsin ve şunu çözüven bilirsin. Yani eğer sen özün hem hatta yine vatandaşlar istendik bir yeriniz, özünüz şu devleti dolandırıyan olsanız, siz hem meğerin problemasını çözüp bilmeyen sebep bilin o otayını. Şunun için ekologiya meselesine yine şu iktisadi bölgeler özleri seçecektir. Onam konstitusiyada görkezler ekologiya problemalarını özleri seretdiye, şoňa özleri jogapkär şu zada. Şoň ýaly bolan ýagdaýynda özleri yerinde çözýär de öz ýaşaýan ýeriň sebebi otaýar. Ne ekologiya şoň ýaly çözmeli. Başga kili näçe ýyl etjek uraş düzeltjek diýseňem düzeldip bolmaýar-da. Yerinde bolmasaň şoň. Sağlık meselesi hem şoň ýalyrak bir zat var. Mysal üçin 10 sany çağan var diýelde. Sen şu 10 çağan sağlığına seretmek ansatmı ya her çağana şu sağlığına öz sağlığına özleri sereleri ya öğretmek ansat. Özleri seret ansat bolandyra. Yine bu näme modelde de şonu görýäňiz. Täze Türkmenistan modelinde de her bölge öz sağlığına öz seretýär. Başka bir ýerinden garaşan ok. Her haýsynyň özüniň merkezi ýankı bir bolnitsalary bolar. Ol bolnitsalara ýankı ähli uğurdan bolar. Şu gün Türkmenistan'da ben bilemem belki bir yankı ağırrak bir operasiya üçün nämede daşawuzda aýdaly ýokdur şoň ýaly bir bejerip bilen bolnitsa ýa-da оборудованиясы ýokdur ýa-da spesialisti ýokdur. Ýöne Aşgabatda var. Näme üçin? Ine soraw çykýardy. Näme üçin? Aşgabat aýry. Ine berde ine şol problemanam aýrýanda ortadan. Her ýeriň özünde hemme taraplaýyn var. Aýdaly ine bir haýsam bolsa birinde bir näme ýeten okda bir kynrak operasiýalardan näme var? Şu wagt ýankı nerwun operasiýa, ýani neurohirurgiýa var. Ine şo taýy spesialist ýetmeýän bolsa şoňa eýem olar parlament aýdýar, bizde ine şuňaly bolnitsa ine beýleki nämeler de var, ýöne bizde ýok diýip mysal üçin 11 aýdýar. 11-nji bölge. Onan parlament çözýär. Başga bir ýerde bar bolsa şoňaly spesialist şo taýdan alýar, o taýy uğradyp bilýär şonu. Deň derejede medisina hyzmaty hökmany suratda bolmalydyr. Sebäbi ayrımcılık men düşünýän ine vatandaşlaryň arasynda şu gün ayrımcılık var, göze görünýär ine ýankı Marly diýe Balkan şäherji daşoz aralarında ayrımcılık edýärler sebäbi sistemamyzyň özünde bar o ayrımcılık. Halk eden o onu sisteme edýär. Ama halk aslında eden o halk şoňa uygunlaşýar da ýuwaş-ýuwaş sisteme edýär. Sistema şo ayrımcılıgyň üzerine şoň nämesine gurulan bir sistema. Yine şoň üçin biz onu edýäs. Yani bu sistemler aradan ayrılacak da. Şu ayrımcılık meselesinde de. Denk tutmak hem meýere. Aydın benim gerilim bana da bir söz veray. Ama sapara. O deme. Yani şu bölünmesinin iqtisadi bölgelere bölünmesinin başka da sebepleri var. Köpüsüne aitdiniz.
Benim koşayın ya şulon her biri ilmi bilmi merkez olmalı. Bir derçe üniversitet, institut ve onun başka yani profesyonel meslek hüner öğrü diyen nemeler her sene bolaymalı yokman. Onun bilim sistemati öz başına bir industriyadır. Yani ticarettir, biznestir. Ödem dünyada en yani girdicili biznestir. Ne sen şu bölgelerde ulu ilmi bilmi merkezde döretsen sen komşulun var. Onlara da sen o hizmetleri berip bilersin. Taş doğurun. Ödem köp terapi sen granitin ağrı yüzünü sen öz iyileştiren vardır. Türkmenundur. İran terapi, Afganistan terapi, Özbekistan terapi. Bir ne şu tarafınızda Demirgadık'ta gır vardır. Ağrısı boşurak. Kalan yerde hem bir yerine granitin ağrı yüzünde de iyileştiren vardır. Onun medisina hizmetim nemedir? Industriyadır. Ödem ulu industriya. O da dinleten öz halkına da der. Konuşuyuna da başka yer denemelerine de emedip olur. Şoň üçin men şu bölgeli nemeni doğru diýip düşünýän. Gaty doğru. Şunnalak bolmasa biz ýa-ni Irak barýany de gördük de biz kutorduk. Şu wagt Türkmenistan'ın içinde yaşar ýalyk derler. Şu wagt granitany açsalar içinde adam kalmadı. O granitlerin neme taşına çıkanları içine salmayacak olup yapan oklar içindekiler taşına çıkmasın deyip sonunun korkusunu yapıyorlar granitler. Onu doğru düşünün. Ne şu görüyen zatlarımız var. Yani tamam görüyoruz. Yoğuşluk bilen biz aylanıp görüyoruz. Her etraf. Ovo. O kilemle kömür edersiniz yerli illeşler. Şu nemelerinizi yönü diliniz bilen aydıp nemet benden suratı video düşürüp iyi verin bizim ovamız deyip. Yani şunu görüyorsunuz. Yirak baranızın. O içinde doğulup yaşat görüyorsunuz gözünüzde uğraşıptır da. Yani ben 30 yıl oldu şu taydan çıkıp kaydanma yani köyünür oyuncu görüyorumda. Depin açmış ya da. O tayda adam yaşap bilmedi. Yani suratların içinde yani, çağı var, karrı var, balnisa etmeli. Ne yapıp geçecek? Başı görer yalağım derler. Haram ölürsün o tayda. O bir iş eder yalağım derler. Şu tayda bir iş yeri açıp bir önümçülük eder yalak yağday var mı? Yoktur. Yani şunun için şu sisteme ben doğru deyip düşünüyorum. Bilim barada men yine bir dalaydık geçen yine Sapara Vatgo'yu adıma saldığımız şonam. Vatandaşlar yine baylık diyen zat var da. Bizde neme yine Türkmenistan bay diye öğrettiler de. Böyle bay diyeli nemesi var, nevti var, gazı var. Yönü nevtin gazını satarsın o kurtarırsın. Kurtarıyan zat. Sonsuz zatı değil nevt. Yönü bilimde şunyalı zat vardır vatandaşlar. Bilimem önümdür. Önüm. Bilim üçün hem işlen ya özem öğren ağır iştir o bilimin işi. O gaz çıkarmaktan 10 esse 100 esse ağır zat bilimin işi. Bilim bir önümdür. Yani sen şu önümünü satyan ölün azalan ola hiç hili. Bilimini satıp gör azalmaya. Yine satyan devletler var da. Misal için yöne koy zat Anglya nemesini satya, dilini satya, özem dünya satya şu dilini. Atul İngilizce. Dünya satyandır. Yani Anglya şu dilini dünya satya deyip şu dili azalıyor mu? Söz azalıyor mu? Azalan o vatandaşlar. Gaytam bu işlenyendir.
Bilim ine şoň ýaly bir zat. Bilimi satýan, satdykça güýçlenýär sendäki bilim. Ine şolam hakyky baýlykdyr. Ine baý diýjek bolsaň, birinji nowatda şu bilimden başlamaly. Bilimiňi östürmeli. Soňam satyp başlamaly şu bilimi. Ine şonda aýdyp bileriz. Biz baý döwlet diýip. Şoňa çelini diňe işlemeli bolary. Ama biz garip döwlet, çykýan resurslar ulanyp bilmeýän bolsak, onan başgalaryna berýän bolsak, şonu ulanmak üçin ýarymna. Yarına der buluttan ardan verilýär. Yarına verilen bolsa berili bolmasyn. Kedin. Olanlar. Bunu ardan diýmek. Sen hem satýan hem berili. Ente munanyp bilemek da sapara şondan. O buluttan kän ardan bolmaly. Bunça berili edip bolan o başgaça. Ine bu sistemada soňra vatandaşlar şu ine ýanky universitetler diýdik-de bilim ojaklary diýeýin. Ine şu bilim ojaklary hemmesinde de bolar bilim ojagy. Hökmany suratda. Yine bir zat vardır. Mysal üçin şu wagt ekrançylyk nämesi fakulteti diýende nire gitmeli bolýan? Aşgabatda gitmeli bolýan. Ýöne ekrançylygyň ösen ýeri Türkmenistanda men bilişimçe şu Daşoz bilen çärje bolýar-da şu Amderyan nämesinde. Näme üçin şu taýlarda universitet ýok? Aslında iň güýçlü universitet şu taýda bolmaly, şu ugur boýunça. Ondan soň nämede Balkan tarapynda ýanky näme Nevit nämesinden uğrundan ýa-da gazylanýan baýlyklar barada. Şol universitetden işin ýanynda bolmaly-da. Şol wagt sen şu taýda okap, tejribe gazanyp, öwrenip bilýän. Onu el bolýar 100 män öwrenjek ýöne hiç kili suwuň ýok ýerinde 100 män öwretýärler-de. Soň ýazat bolup biler. Türkmenistanyň stili ýarym. Aydın, şol sen aýdýan ýemden Nevit ugrundan Nevit'de tehnikum vardy. Soň SSR'i kılanan soň ýasyny ýapdy. Indi şol bizim ýaşlarymyz gidip şol Hytaýda okuýar. Nevit Palmyra da var. Nevit ugrunda Türkmenistanyň iň güýçlü universiteti Balkanda bolmaly. Başga ýerde bolup bilmeýär, mümkin däl. Başga ýerde Nevit ýok. Nevit ýok ýerde nädip sen o bilimini güýçlendirip bilýän şu hakynda. Onu ine şu bölgelere bölen wagtyň, eýen bu ýanky nämen güýji ýetýär-de. Şol merkezin güýji galmaýar. Bulan her biri özü bir merkez. Her biri özü içinde ýanky şu universitetinden gurup bilýär, bolnitsasynyň gurup bilýär. Ne şonu öýjüklere bölünür. O taparağa aydık geçti, bir gezekçiler yani şol ýanky ministerlikleri degişlilikde şol yerlere paýlap bermeli. Näme iş bardy hakykatdan bol ýanky Nevit ministerligi Aşgabatda näme o taýda Nevit çykýarmy? Ýok. Demek şol 150 ýyl golaýar şol Balkanyň Nevit alynýar diýmek. Olmaz goşak adam nesil şo taýda Nevit bilen işleşip. Demek şo taýda bolsa ýaşydyr. Ol yerlik diýýärligi däl, şu bilimiň düşünjän, işin tejriben bar ýer diýýärdi. O sen ýanky şo şarja bardy gaty dogry belläp geçdi. Her ýerin öz mümkinçiligi bardy. Nevit önümleri, Nevit'ten çıkmayan zat ýok. Türkmenistanyň şonu nämeler çykdy. Özlerim işti. Dün eten uly demetdik de. Şu taýda iş yeri görünüm hey. Kartada teretdik de. İş yeri etmeli mümkinçiligim ýok. Adamlar işti. Onu näme işlep pul almaly? Olar näme ýemeli? O balık o da onu qadağan edip duruyor. Balık bilen mümkin bolanokda. O demede suwum kesilen bolsa, ýa-ni etrek guruganyň suwu gelmeli balıklar ýokaryk çykarýarlar, nemetmeli. Şol taşlamaly. O ýapylan soň ol beýleki Bolga tarapy gitmeli, Orset tarapy. No. O ne edilen demeler de, sodatlar öwrenilýän deme de ýok bizde. Ne ilim, ne bilim, ne bilgi. Bizde hava hemme zat ýok. Ýöretede ben zapara şol. Görýän balygyň Talap ýok bolsa şeýle bolýar. Halmurat, talap ýanky halkyň öýdi ýetip bir talap etmeli. Talap bolmasa sen
paçalığa ne görködiyetse görködüğünde hova bilinkem şeyle diyerler de yüzlerce adam bizde bundan meter diye de. Yani hiç kim şunu bir halka dünya duydurmalı düşünen yok da. O içinde yaşap protayda doğulup öğrenç gidiyor da adam. Onun bu bolmalı rahat diyalog görünüyor da onun gözüne. Ara içinde yaşayıp öğrenşen boluplar yani yenen bir yaday var. Daşına gelýärler 5 ýyl okap nemeler aýdýanda talipler 5 ýyl okaya izne ýa ýene de hiç saat görmedik ýaly bilmedik ýaly şol öňkü bataklygyň içinde ýaşamany dowam edip bilýänler hem bardy. Ha, o da var. Yani şoň içinden çykyp gidenler gaty nemetmendir diýmek. Täsiri galmaýan bolmaly. O soň bir 2 ýyldan soň barýan edil o şu Türkmenistanyň içinden çykmadyk ýaly. Riyada ýol bunyň. Bärde o ýerleri dem alan howasy gören adamlar hemmesi ýadyndan çykýan bolmaly da. Men oň sebäbini başga datda görýän. Mesela bärde ýurdun daşyny 5 ýyl okudy, 3 ýyl okudy ýygyna bardy. Oňa o taýda özipe iş garaşyp durana, olar ýa para berip işe girmek. Şol beren parasyny 2-3 ýygyna almak üçin ol hökmen şol harabaň içine girmeliler, şol bulonşoň içine. Ol şon üçin görýänler bu tutup kaptandan geçen. Men öz paýym ýa pulum alaýym. Boluk oturda adam mezbur on etmeli. Bir de iki de yurdun hemme yerine korunulan sistemi şoda. Onu kökü damar bilen aýrylmaly. Şo mentaliteti üýtgetmeli de yani iň soňunda. Menim pikirim şol yani men bilmedim. Yani şu sistemada şu bölgelere bölen wagtyň o soň onun içinde de nemeleri boljak, ýyller yani öýjükler boljak. Sany gatkan bolar onuň toplasan bir sapara 120-150 arasında. Olaryň yerli, ine 3 tanak neme bolýar da. Yerli, regional, onuň döwlet. Ýa-da nemeti bilen neme diýen. Onuň hiç biri bir-biriniň nemesini dublir deden nokta. Çatışan yerem ýok. Neme de aşakdan diýe, ýokurdan aşakda. Vertikal. Kanunlaryň güýji. Howa. Özleriňem her seniňem konkretli çödýän meseleler onuň daşyna da çykyp bilen ok. Onu etmänem bilen ok. Ana şol soraglar ahlisi 14 çynem ýa meňdeş içindäki bölünen öýjükleň 200 bolsa 200 çynem meňdeş. On hiç bir ýanky etmäge nemeleri yok, etmediler. O da insanın doğru nemetini alıyor da, yaşayış nemetini. Yani sağlık var adaydırlar, sağlık ilkulak ekologiyle iyimittir. Neme iyimit öndürüyen, son kontrol olmalıdır. Onun son hili, onun muktarı, çeşitliliği, sağlık çok aydan geliyenler. Yiyen de adında ne? Yani şu yemelerin içinde opşi yankı standartlar var. Şu standartı ne ile koysan yaşayış şartlarının şu standarda oluyor da. Ama yaşlılar berde yuvaşlık bilen jemlesek sebäbi wagtymyza mepes boldy. Bolýa. Bağışlar meni o arasynda çykmaly boldum bir nemere habary geldi. Ölüm itimli. Eýgilikmi separa? O 100 ýaşly gaýnymyz bardy. Bagyr dünýäsini nemetde edil şu wagt ýaňjang etdiler de. Bagyr 100 ýaşady. Neme derýalaklar garaşyp ýöndür. Şu çoğuluğu olyansa araştı görülü çoğuluğunu görüp bitti denir. Yezi yarasın. Yarasın. Bizde o Türkmenistan'da näçe 80 ýaşasa diýip aýdýarlar ýaly. Toy etmeli diýip. Görülü 100 ýaşady, o da öňden bäri. Meni Hudaý ýatdan çykaryp bir diýip şikaýet edip ötdi görülü.
Vatandaşlar yine bugünkü gepleşimiz şundan ibaret. Hava täze Türkmenistan yankı nämesini gördüňiz. Siz ol üýtgeçikler elbetde bolup biler, soňundan üýtgeçikler bolup biler, ýani belli bir ýyl geçenden soň. Ýöne şu zady gowy bir döwletde, gowy bir nämede ýaşamak üçin, durmuşda ýaşamak üçin vatandaşlar şonu biz bilen garaşmak däl, öz ellerimiz bilen gurup özümüz hem şoň içinde ýaşamaly we özümüz hem eýe çykmaly diýip pikir edýän men. Tutuş halk bolup hemmemizin jogapkärçiligimiz çok. Etmeli işimiz çok. O durmuşda yaşayacak olsan iyi işlemeli, şoňa näme etmeli, umtylmaly da adam, hemme adamın. Ýene bir gyzykly zatlar, gyzykly diýsem, käbirler üçin gynançly näme de bolar. Bu sistemany entek gowy edip düşündürýärs, entek täze nämelerini düşündürýärs. Bärde äzlik görýän zatyňyz belki %1-ni görýänsiňiz. Ýöne ýoş-ýoş açyk görkezeriz, iň soňunda da bir gynançly ýeri diýenim, bärde prezident olmajak da vatandaşlar. Ýani prezident olmasa diýmek näme, diktator bolup bilmeýär diýmek. Ne? Prezident olmaz bu sistemalarda. Gerekdäl, eger ýok prezidentsiz bolmaýar diýen adam bolsa da ona suud edip berersiz da. Şonsuz hem bolýandygyny suud edip berersiz. Görkezersiz onu. Prezident diýende prezident sistemasy diýip aýdýan ýa-da. Awa şu prezident sistemasy diýen zat galmaz. Ol ýene welaýaty häkim belledim, onu belledim. Şoň ýaly zatlar olmaz. Döwlet gurular, döwletiň hem eýesi halk bolar, hökmany suratda hyzmat hem çağalary bolar, neslimize bolar. O yine de bellemeli da aydın yine teknokrat bilgisiz de adamla yankı yönetime dolandırışo 20'ti katı kıyın var. Yani Türkmenin varlı ullusu bilen porruk födleri bilen ilmi onu çıkıp bilmeyeceğini şu sisteman öyle neme diye de arasalı da. O teknokrat neme yetati nemeli yani bilmeyen de adın edip bilen yok da. Tümök geri. Bizim Türkmenimiz bilmeyenler bilen yok da. Katı kendir. Bilmeyenini bilen yok. Onun bilmeyenini bilmeyen adam hem de bilen adam oluyor da. O çoğu da demeden yok da. Düşünün yok. Ya daş doğruğunu seyretsen bilmeyen adamlardır. 99'da bilen yok. Onun bilen oklar. Pikir oğurlan oluyorlar ne diğer onu bilmeyen görünüp durar. Gidecek diye. O bilen adam bilir onu. Ana boş siyasetçilerin nemen eline yankı gücün hukukun yetmeyeceği ne şu sisteme elep ayrıyadan yollar. Ya bilimli bilgili bolup işin edersin. O iş konkretdi da. Sen onu yankı alıp ya kitapta demedip dokumenteni demediğini beylik bolun yok da. Yok man edemeli. Ya o da açık konkret. Ana şonu alak bolonno sen işin bilmeyen olsan oturup bilmerdin avtayda. O hizmete bunu vermeli. Bunu da halk bilen sen demedip dursun da hani ödem sen öde o vaqtda hem bekşen seni tanıyar da. Yalan öde çok manam yok. Ya Aşgabatdan hava araçyan. Yani öğrenen Türkmen patırdadık böyleler yok oradan aşağı değilse 5 değilse 25. Başlık aytdı diye. Yok oradan ya, yok oradan. Ya yok oradan. Yok oradan diye. Olmasa da bunu yadı oturandır. O ne mi yadı? Böyleleri bilmeyen olmasa. Ama şoları yalak. Onu benim bir kısa koşayın, ondan sonra oturaylı olmasa. Böyle. Hemen birincene yaşlar sağ olun. Katulluqan işler edi otuğun sapara sana da tanrıyal kızım. Vatandaşlar men size yüzlenmek yani ine şu kun şu tapkırlayın geçirilen gepleşin üçüncüsü de siz şuları gayrat edin de hemmesini özünüze elektron papka edin de şu tayda alıp koyun özünüz öğren dolanıp gelmek için təzeden bir özleştirmek için dinlemek için gerek fikirleri özünüzde cemlemek için ol bir ikinciden şu dinleyen zatlarınızı, düşünmeyen zatlarınız bar olsa, ya ayçak fikirleriniz bar olsa, hani yazın kommentleri, çıkışların aşağına, onu
sizin belki düşünmeyen adınızı yeni de badır belli düşünmeyen adamlar. Onun size verilecek cevaptan siz hem kanaatlanarsınız. Ne şey dip adamlar öz-özünden ösüp başlaya, düşünüp başlaya bir topar zadı. Onu biri gelip sizin yerinizde ornunuza edip vermez. Biraz özümüzün tijenmeli yerimiz geldi vatandaşlar. Inni giyecek almak yok, iyi de tesmek yok, dine öne gitmeli. Ondan yine de sizden etçe kayışım. Şu görüp oturan programmalarını ine şuun kılır, önkü kesini, yeni gelecekler, gayrat edin, özünüze bir görün, alınım yurdun içine yetirin, dürlü yorları. Koy içindeki ilatan, şu zatları görsün, bilsin, tayyarlansın, ya näme sorawa bolsa yazıp uğraşsınlar, ya sonra bararlar, yurt, ýütkany, şoňa tayyar bolsunlar. Şu sorawlar bütün halk bolup çözülmeli, sorawlar ya meseleler. Onun için bizim halktan beydin etçek işimiz hem yok, ya halkın ensesinde tutuyun anırsın, alıp baracak siyasetimiz hem yok. Hemmizikler halkın önüne, halkın özü için, şunun halkın özü etmeli. O zaman birine ya birlerine inanıp, uyum düğübüne kaçtık. Niyaz falan, onu etten pettemini altın asarını, ben devlet adamı düşünür deyip aydanıyorunu, aytmadı hayta adam, kim adam düşünür. Indiki yine de bir çukura yıkılmadığımız için şunu bütün halk bol, cemiyet bol çözme. Sizin hemmenizden haýyş vatandaşlar şu işleri aktif katnaşın. Bu lokal işler günne gelip bir yarım saat, bir saat şu zattan üstüne oturup oylanmak yazgıda dur, täzeden galdırın, seyredin, bilmeyen adını beyleklerden sonra ya yazın, kemine var, aydın var, saparağı var, men var, yenem var, ken şu tayda cevap verecek yiğitler gıydı. Gelin şeyde bir umumy dımışlığı böwsük geçerliğin. Bilmeyen adımızken yani şonu bilmek için ımtılmak gerek de biraz rahmet çekmek gerek vatandaşlar. Bolya men tarapdan aytjak zatlarym şu. Ya bolya sağ olun. İyileşler sağlıkta görüşelim. Oğlunlar tede de sağ olun. Vatandaşlar sağ olun. Yaşullar kemine sağ olun. Sağ olun aziz izleyiciler, yaşlılar, aydın.